Forumun işine dünýäň awraýly bilermenleri, halkary guramalyň, maliýe düzümliň, ilmi merkezden hemde ýurdumyň ýokary gowy mekdepleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahaty gatnaşylan hatarına Russiýa Federasiýasynyň, Belarusyň, Şwitsariýanyň, Awstraliýanyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Ermenistanyň, Pakistan Islam Respublikasynyň ilim bilim merkezleriniň wekilleri bar. Halkara forumun umum meclisine bütün dünya intellektual eýetçilik guramasynyň ykdysadyýet we maglumat seljermesi müdirliginiň toplumlaryň görkezçiligiň ilmi barlygy bölüminiň başlygy çykyş etdi. Ol kuwwatly ykdysadyýety bolan Türkmenistany geçirilýän bu foruma gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip, 2024-nji ýylyň global innovasiýa indeksiniň esasy ýerlerine Türkmenistan üçin mümkinçilikleri barada ykdymak bilen her bir ýurdun ykdysady aýdan durnukly ösüşiniň parahatçylygy, howpsuzlygy we sazlaşykly ösüşi pogtalandyrmagyň möhüm şertdigini bellädi. Sonra çykyş edenler halkara maliýe guramalaryň şol sany Aziýa Ösüş Bankynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygynyň çäklerini, durnukly ösüşi gazanmaklaryň geljeki urlaryna da üns etdiler. Belenelişi ýaly soňky ýyllarda Türkmenistanyň ähli urlar boýunça sazlaşykly ösüş ýoluna düşen ony bellemek gerek. Munyň özi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň oýlanşykly siýasaty netijesinde üstünlikli durmuşy geçirilýändiginiň aýdyň beýanlary. Ykdysadyýetiň durnukly ösüşi, halkara tejribe we ösüşiň geljeki ugurlary atly halkara ilmi maglumatlaryň umumy mejlisine beýlenilişi ýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygyna durnukly ykdysady ösüş gazanmak Türkmenistanyň baş maksady bolup durýar. Şoňa görä de ykdysadyýetimiň ähli urlaryny gurşap alýan milli maksatnamalary üstünlikli amala aşyrylýar. Çykyş edenler Türkmenistanyň hemme taraplaryň sazlaşykly ösüşiň üpjün edilmegine, tutuş sebit ähmiýetli taslamalaryň amala aşyrylmagyna uly gyzyklanma bildirilmegi we ykdysady ösüşe maýyg terişdeleriniň çekilmegi ýurdun ykdysady aýdan kuwwatlanmagyna bolşýaly. Durnukly ösüş maksatlaryna yetilmeginde de aýratyn ähmiýetliler. Sonra çykyş edenler senagatda maýyg goýum taslamalarynyň ykdysady netijeligini bahalandyrmak baradaky meseleleň üstünde durup, dünýäde iş ugurlygyň durly ugurlar boýunça hyzmatdaşlygyň ösürilmegi bilen bir hatarda maýyg goýum strategiýasynyň işçiň häsiýeti eýe bolmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini bellädiler. Munyň özi durmuş ykdysadyň ösüşi bilen bir hatarda parahatçylygyň ýurdun arasyna hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösürilmegine gönükdirilen ähmiýetli maýyg goýum serişdelerdir. Bu bolsa sazlaşykly ösüşiň üpjün edilmegine şertlendirýär. Şeýle hem çykyşlarda ilmi taýdan esaslandyrylan çemeleşmeleri, innowasion tehnologiýalary we ykdysady taýdan netijeli çözgütleri kabul etmekde. Dünýä döwletlerine iler tutulýan ilmiň öňdewarjy gazananlaryny ýygyderli öwrenmekligiň zerurdygyny atarly. Ykdysadyýetiň durnukly ösüşi, halkara tejribe we ösüşiň geljeki ugurlary atly halkara ilmi maglumatlarga gatnaşyjy, dünýä tejribesiniň hemde ilmiň soňky gazananlaryny özleşdirmege döredilýän ähli mümkinçilikleri üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentina hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.